Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy üsaşyr ýükleri daşamak bilen bagly täze kadalary işe girizýär. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy üsaşyr harytlary daşamak boýunça täze düzgüni işe girizýär. Gullugyň resmi web saýtyna habar berilmegine görä, mundan meýlek Türkmenistanyň gümrük serhedinden geçirilýän harytlaryň we ulaw serişçileriniň üsaşyr deklarasiýasy gullugy täze ornaşdyrylýan utgaşdyrylan gümrük maglumat ulgamyny awtomatlaşdyrylan usulda resmileşdiriler. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň habaryna görä ýük deklarasiýasyny elektron görnüşde amala aşyrmagyň tertibi 2019-njy ýylyň 1-nji sentýabryndan başlap işe girýär. Maglumatda ýük taşaýjylaryň Türkmenistanyň içerki we serhet ýa-da gümrük edaralaryna gümrük dellallarynyň hyzmatyndan peýdalanyp biljekdikleri ma'lum edilýär. Şeýle-de Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugy gümrük edaralaryna berilýän resmi namalarda zerur maglumatlaryň hususan harytlaryň adynyň türkmen dilinde hem bolmagyny maslahat berýär. Gulluk bu talaby ýükleriň gümrük taýdan resmileşdirilmegini tiýleşdirmek maksady bilen ýyp düşündirýär. Döwlet gümrük gullugynyň resmi web saýtyna ýük gümrük deklarasiýalaryny we üsaşyr deklarasiýalary doldurmagyň tertibi hakynda türkmen we rus dillerine gollanmalar hödürlenýär. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugyny täze düzgüniň işe girizilmegi gullugy täze ýolbaşy belenilmeginiň ýa-da gawat gelýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 7-nji awgustda geçiren howpsuzlyk geňeşinde döwlet gümrük gullugynyň başlygy wezipesine maksat Hudaý Kuliýew belledi. Gullugyň öňkü başlygy Atadurdy Osmanow saglyk ýagdaýlary sebäp edilip işden boşadyldy. Türkmenistanyň döwlet teýeçiligindäki köpçüliklerin habar beriş serişçilerini ýurduň serhet çäginden geçýän halkara üstaşyr ýük ulaglary bilen bagly problemalar gozgalmaýar.